Ata watanymyzyň Günwatar tewtini jehekläp oturan Balkan welaýatynyň amatly geografik ýerleşişi, howa we tebii gaýratynlyklary, galybalnyan dürli tebii baýlyklardyr magdanlary, baý ýataklary we beýleki möhüm mümkinçilikleri bu tewtiň ykdysady ösüşine, ýylatyň maddi hal ýagdaýyny we iş orunlary bilen üçünçiligini ýokarlandyrmaga, ýokary netijeli önümçilik kuwatlyklaryny döretmäge geň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda welaýatda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň depkini barha ýokarlanýar. Balkan welaýatynyň etrap şäherlerine, owa şäherçelerine alınıp barlayan dürli maksatly binalary gurulşyk terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmekde. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi Ministrliginiň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabyna ýerleşýän Balkan Kän müdirliginiň hünärmenleri hatam sallamly işler bitirýärler. Bu öňde karhana boýunça şu ýylyň başyndan bäri 25 million manatlykdan gowrak dürli gurulşyk terişdeleri öňürilip, bellenen meýilnama 102 göterim ýerine ýetirildi. Bu döwürde gurulşyk we diýwar terişdeleriniň 16 000 tonnasy, düzüminde demir bolan dağ magdanlarynyň 60 000 kub metr taýýarlanyp, degişli möhüm gurulşyklara ugradyldy. Häzirki zamanyň kämil önümçilik tehnikalary bilen ygtybarly üpsin edilen kärhanada öňürilýän önümler diňe bir Balkan welaýatyna däl eýsem diýarymyzyň ähli tewtlerini gara hem polat ýollar arkaly ýygyderli ugradylýar. Yurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna gurulmagy göz öňünde tutulýan il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli desgalardyr imaratlaryň gurulşygy üçin zerur bolan gurulşyk terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmegi baş wezipe öwren Balkan Kän müdirliginiň hünärmenleri sanly senelere munasip zähmet sowatlary bilen gelmegi başarýarlar.